Qırgızistanyň prezidenti Soronbay Jeenbekow 9 oktýabrda Merkezi Aziýa ýurdunyň häkimet boşlugyny soňlamak üçin täze premier minister beýlenenden soň işinden aýrylmaga taýýardygyny aýtdy. Ol öz web sahypasyna çap eden beýanatyna kanuny ýerine ýetiriji häkimetler tasdiklanandan we Qırgızstan kanunçylyk ýoldasyna dolanyp gelenden soň özüniň Qırgız Respublikasynyň prezidenti wezipesinden gitmäge taýýardygyny aýtdy. Bu beýanat 4 oktýabrda geçirilen dagwaly parlament saýlawyna ýeňilenlik aýdylan partiýalaryň ýolbaşçylygynyň gazaply protestlerden soň syýasy liderleri bilen geçirilen gepleşikleriň arasynda Jeenbekowyň edarasy prezidentiň işden çekilmeginiň sonra gastyny däldigini aýtmagyndan bir näçe sagat soň çap edildi. Bu teklip häkimetiň geçirilmegini ýeňilleşdirmäge kömek ederli görünse-de, onun şertlerini yerine getirip boljakdygy belli däldi. Bu aralykda Jeenbekowdyň öňkü prezident Almazbek Atambayew Jeenbekowy wezipeden parahatçylykly çekilmäge çagyrdy. Korrupsiýa aýyplanmalary bilen 11 ýyl türme tutsaglygyna höküm edilen hemde geçen ýyl polisiýa ganyny garşylyk görkezmegi sebäpli ýene bir kadyet jogapkärçiligine garaşýan Atambayew protestlaryň arasynda türmeden boşadyldy. Atambayew Bişkekde 9 oktýabrda geçirilen ýürüýüşe gatnaşdy. Ol ýürüýüşde eden çykyşyny Jeenbekowy häkimet başyna saklap galmaga finansiýan toporlaryň bardygyny aýtdy. Häkimiýeti dogry bilen almak erbet soňlanur, hemme zat parahatçylykly ýagdaýda edilmeli. Men Jeenbekowy işden çekilmäge çagyrýaryn we men onuň häkimet başynda galan adamlaryny bu işe gatışmadlyga çagyrýaryn diýip Atambayew aýtdy. Jeenbekow 9 oktýabrda fermana gol çekip iş başyndan gidýän hökümeti hemde protestlerden soň özüniň wezipeden çekilýändigini oglan eden premier minister Kubatbek Baronow resmi taýdan işden boşatdy. Şeýle-de ol Milli Howpsuzlyk boýunça döwlet komitetiniň başlygy Orozbek Opumbayew wezipeden boşatmak barada fermana gol çekdi. Qırgızstan hökümeti tarapdar partiýalary ýeňiş getiren saýlawlarda ses satyn almak we beýleki beýdidgünçülükler baradaky aýyplamalar sebäpli tolgunçluklara sebäp boldy. Opozisiýa partiýalary saýlaw netijelerini kabul etmekden ýüze wurdy. 5 oktýabrda müňlerçe demonstrant köçelere döküldi we ertesi gün opozisiýa tarapdarlary hökümet binalaryny basyp aldylar. Bir näçe syýasy güýç 9 oktýabrda täze demonstrasiýalary meýilleşdirdi. Opozisiýa toporlary şu wagtda çenli ministrler kabinetini we saýlaw toporuny saýlawyň netijelerini ýatyrmaga mejbur etdiler. Ýöne wagtdaýyn hökümete kimiň ýolbaşçylyk etjekdigi barada ılalaşyp bilmediler. 9 oktýabrda merkezi saýlaw toporu kanunçylyga laýyklykda gaýtalanýan saýlawlaryň ondan öňki saýlawlaryň netijeleriniň ýatyrylmagyndan soň bir aýyň dowamyna planlaşdyrylmalydygyny aýtdy. Şonuň üçin Merkez Saýlaw Komiteti 6 noýabrda möhletiň dolmagyndan öň gaýtadan geçiriljek parlament saýlawlaryny planlaşdyrar diýip Merkez Saýlaw toporunyň metbuat gullugy aýtdy. Şeýle-de öňki Soýuz Respublikasynyň işden gidýän parlamenti ýygnanmady we wagtdaýyn lider hem bellemedi. Hökümeti değişli bolmadyk Adalet Hukuk toporunyň başlygy Çolpon Yakupowa Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna häzirki häkimet başyndan hemde başly waratlykdan Jeenbekowyň jogap kärdigini aýtdy. Özüniň nire dedigini äweli Jeenbekow bolýan zatlara göz ýumdy we sessiz galdy diýip Yakubow aýtdy. Ol 5 oktýabrda protestler başlananyna konstitusiýa laýyklykda hemde kanuny ýollar bilen ýagdaýy çözüp bilerdi diýip Yakubow belledi. Krizis wagtlaryna syýasatçylar ýyldyrym çantlygyna reaksiýa bermeli diýip ol aýtdy. Jeenbekow 8 oktýabrda parlamentiň agzalary bilen gepleşik geçirdi diýip parlamentiň metbuat gullugy aýtdy. Jeenbekow Myktyrbek Abduldayew bilen özüniň impeachment ähtimallygyny ara alyp maslahatlaşdy. Abduldayew kanun çykarjylaryň bir toporu protestlerden soň parlamentiň täze spikeri atlandyrdy. Gepleşikler günorta Oş şäherinde hemde onuň golaýyndaky Karasu şäherçesinde ýüzlerçe adamyň Jeenbekowa goldaw bildirip ýürüýüş geçirýän wagty boldy. Qırgız kanun çykarjylary Jeenbekowa namsızlyk bildirilmegini hemde syýasy krizis bilen bagly meseleleri ara alyp maslahatlaşmak üçin zerur adam sanyny kworumy ýygnap bilmedi. Kanun çykarjy Ryskeldi Monbekow 8 oktýabrda Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna beren interwýusyny parlamentiň adatdan daşar mejlisiniň senesini kesgitlemek, wagtdaýyn premier minister saýlamak we täze hökümet düzmek prezident Soronbay Jeenbekowa impeachment ýylan etmek barada karara gelmek üçin bir gece dediňi 40 agzanyň Bişkek mehmanhanasyna ýygnanyny aýtdy. Kanun çykarjylaryň kararlarynyň kanuny bolmagy üçin parlament mejlislerine azyndan 61 deputat gatnaşdy.
gatnaşmaly. Beýleki bir kanun çykarjy Elvira Surabaldiýewa Azatlyk radiosyna beren interwýusyny Jenbek fonamsızlyk bildirilmegini ýygnagyň gün tertibine girizmekden ýüz öwreniň Abduldaýewdygyny aýtdy. Opozisiýa toparlary ýakyn aýlarda gaýtadan geçiriljek sesberişlige gödäwçilik etmeli wagtlaýyn premier ministriň wezipesini dalaşgärleri teklip etdi. 9 oktýabrda bir näçe opozisiýa partiýasy özleriniň syýasy blok döredönliklerini hem de premier ministr wezipesini ozal hökümet başlygy wezipesine ýelen Omurbek Babanowy, premier ministriň orunmasary wezipesine iş adamy Tilek Togdagaziýew hödürleýänliklerini ma'lum etdiler. Sadyr Japarow şu hepde bu wezipe bolan islegini açyk aýdyn etdi. Adam ogurlamak aýyplanmalary bilen türme tutsagylygyny hökm edilen Japarow protestlerden soň türmeden boşadyldy. 6 oktýabrda berilen habarlarda Kırgızstanyň ýokary sudynyň Japarow aklanyny gaýdyldy. Ýöne 9 oktýabrda Kırgızstanyň ýokary sudy Japarowyň özüniň aklanmagy barada beren ardasy boýunça heniz gutornuklu kararyň alynmanlygyny aýtdy. 9 oktýabrda günüň birinji ýarymyna ýüzlerçe adam Japarowyň premier ministr wezipesini hödürlenmegini goldaw bildirip Bişkekdäki hökümet binasynyň öňünde ýürüýüş geçirdi. Ýürüýüş barada habar berýän Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň habarçylary özlerini näwelli adamlar tarapyndan hüjüm etmek haýbaty atylandan soň ol ýeri terk etmeli boldy. Milli howpsuzlyk boýunça döwlet komiteti beren beýanatyna ýurtdaky häzirki ýagdaýy çylşyrmly hemde başly waratly häsiýetlendirdi. Komitet özüniň hiç bir syýasy toparyň tarapyny tutmaýanlygyny, ýurtda kanuny we tertip düzgüni goramaga gönükýänligini aýtdy. Şeýle-de beýanat syýasy toparlary kanun çykarjylary syýasy partiýalaryň hemde ýaşlar guramalarynyň liderlerini kanuny häkimiýet edaralaryny dikeltmekde umumy çözügi tapmak üçin tiz wagtda dialoga girişmäge çagyrdy. Şeýle-de milli howpsuzlyk boýunça döwlet komiteti goňşy Özbegistan häkimetleriniň öňkü ýokary derejeli gümrük resmisi hemde baý täsirli tüccar Raýynbek Matraýymowyň inisini Kırgız resmilerine berenligini aýtdy. Protestçiler Matraýymowy hökümete tarapdar Mekenim Kırgızstan partiýasy üçin saýlaw seslerini satyn almakda aýplady. Ondan ozal milli howpsuzlyk boýunça döwlet komiteti Tilek Matraýymowyň hemde onuň başga bir näçe garyndaşynyň we eginleşiniň protestler başlanan wagtlary Kırgız-Özbek serhedinden bir kanun geçmäge synanşanyny Özbek serhetçiler tarapyndan saklananyny habar berdi. Raýynbek Matraýymow hem de onuň täsirli tiresi geçen ýylyň noýabr we dekabr aýlaryna uly protestleriň nyşanyna öwrüldi. Demonstrantlar korrupsiýa we ýurtdan köp mukdarda pul gaçmagy baradaky aýyplamalaryň derňelmegini talap etdiler. Matraýymow Kırgızstanyň köpler Jenbekowyň adamy hasaplaýar. Ol Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Kırgız gullugynyň guramoçulukly jinayet we korrupsiýa hasabaty proýektiniň hemde Klub Kırgız habar saýtynyň bilelikde üstüne açan korrupsiýa derňeginiň merkezindedir. Bu aralykda Merkez Aziýa ýurtlarynyň döwlet başlyklary Kırgız wakalaryna reaksiýa bildirdi. Gazagystanyň prezidentiniň web sahypasynda Gazagystan, Täjikistan, Türkmenistan we Özbegistan respublikasynyň döwlet başlyklarynyň Kırgız respublikasyna wakalary barada bilelikdäki beýanaty çap edildi. Onu Kırgızstanda bolup geçen wakalaryň çynlygy alada döredýänligi bellenilýär. Ýöne Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi adat bolşýaly Kırgızstanda bolýan wakalar barada hem de Merkez Aziýanyň döwlet başlyklarynyň bilelikde bildiren reaksiýasy barada habar bermedi.